Salam vatandaşlar. Hoş geldiniz Türkmenistan Demokratik Opozisiyasının kanallarına. Çünkü bizim temamız Putin öldü mü ya Putin ölmedi mi? Putin ölün yadayına Türkmenistan'a yani Türkmen devletine, Türkmen halkına ne heli ütköşükler olur, ne heli tapavud olur. Yani gelin şu arada bir gurum edelim tevama yani 2 günden beri adamlar cana diye mırada Putin öldü mü, ölmedi mi? Putin öleyse näme bolar? Sizin pikirinizi bir aýtsaňyz diýip ýa kaş etdiler. Ine şoň üçin men şuly fikir edýän. Hormatly watandaşlar, şu internetde köpçüliklerin beriştirişlerinin köpüsi Putinin dün saat 20 saat 40 minutda ölündigini aýtdylar. Bu habarlar dün Russiýanyň tarih professoru Solovey we SB Telegram kanaly habar berdi. Şol adamyň diýişine görä, dün saat 20 saat 40 minutda Putin'in yüreği durdu ve ýanyna dukmanlar Putin'i reanimirowat ýagny täzeden yüreğini işledip bilmediler. Şoň gelen täzelikler boýunça bolsa Putin'i din çalış rezidensiýasy bolan Valday merkezinde marazinli kamerada saklap durlar. Jeme Putin'in janyny ýygyder seýdýän 17 sanly Lukmany käbirlerini öýünden getirip şo ýerde bir otogda baglap oturýar. Şoňa ýanky Russiýanyň hukuk geňeşiniň ýolbaşçylygy diýip şu zatlar gorar ýaly. Ine bu maglumatlaryň serişlerine görä Putinin öleni bardak maglumatlar bir näçe günlükçe hiç kime aýtman ýaratmalar, sebäbi döwletde haos turar we gozgolanylar başlar. Wagtynça Putin wanygyny ulanmaly diýen konsensusa Russiýanyň hukuk geňeşi geldi. Eger şu köpçülükün berýän teýişleriň aýýany çyn bolsa, onu bu ýagdaý hökümet agdalyşy bolýar. Sebäbi Putinin dwanygyny hiç kim saýlany, olar ortadan diýişýär samazwansy, Putinin ırdaçylygy bilen Bikanyň hökümete gelenler we şonu wagtynça dolundurýar. Hakykaty biz gaty ýakyn geljekde görürüz. Hormatly watandaşlar, men size bir näçe videony görkezýän, ine şu ýerde siz özüňizden eşitip bilersiňiz, şu men diýenlerimi. Hiç kim tasdiklap bilmedi ýa hiç kim şu zatlar maglumatlar ýalan diýip bilmedi. Sebäbi bu zatlar tiz geljek wagtda ýanky açylar, işonda biz şonu ýanky tasdiklap biler. Gelin biz sereleriň ine şu Solovey diýen bir adam, ýagny Ближе к 9 часам вечера четверга, 26 октября, президент России Владимир Путин скончался в своей валдайской резиденции. Я же вам напомню, что за последний месяц, собственно, с конца сентября, я несколько раз публично говорил о том, что Владимир Путин не переживет эту осень, а вероятнее всего умрет еще раньше. Это я говорил публично. Тому множество публичных видеосвидетельств. Не публично я говорил, что он умрет не позже октября. И найдется немало людей, которые смогут подтвердить мои слова при необходимости. Однако, как говорил герой одного романа, не надо мне рассказывать о прошлом. Расскажите-ка лучше о будущем. И давайте посмотрим на то, как может развиваться ситуация. Хотя в основном, в своих ключевых чертах, я возможное развитие ситуации уже описывал. И давайте я напомню то, что я говорил, то, о чем предупреждал. Есть некоторые вещи, которые выглядят более или менее очевидными. Первая из таких вещей. Смерть Путина постараются скрывать. Ее уже скрывают. Возможно ли это? В авторитарных режимах возможно. Я вам приведу примеры. Смерть Гейдара Алиева, Уго Чавеса и Ислама Каримова скрывали 3 месяца. Смерть Жириновского скрывали месяц. Он лежал на леднике. Ну, на леднике в переносном смысле, хотя, может быть, и в прямом. Второе очевидное обстоятельство. На головы тех, кто, подобно мне, посмел выступить и сказать правду, обрушился вал проклятий, оскорблений, лжи и высмеиваний. Все это... Bu bir material, men yeni bir material okuyayım. Şu yerde, yani yazıyorlar, Putin сейчас разгоняет очередную версию о смерти президента РФ. И что с ней не так? Yani Putin öldü ve internette şuraya maglumatlar var ya,
näme şurada doğru däl diýip ýa näme boldy diýip ýa şular derine berýär. Şurada şular tasdikleýän maglumatlar ine şol adamlaryň ýerli ýa görkezlen adamlaryň 20 saat 40 minutda Moskwa wagty bilen wraçlar ýa lukmanlar reanimasiýany durdular, Putin sebäp alyp çykyp bilmediler. Şundan 2 gün ozal maglumat bolup Putin'in ýüregi durdy diýip onlar reanimasiýanyň üstü bilen muny ýanky ýüregini işletip bildiler. Ýöne şu dünküde soňky edek işletip bilmendirler we şonu öldü diýip aýýarlar. Ine başga bir ýürüýte The Moscow Times ine şurada da şu arada ine Peskov çykyş edip aýdýar, şo şol hemme zatlar ýalan. Hiç hil dwayniklar ýok. Putin sağ, aman gezip ýör diýip aýdylýar. Ýöne öňkü wagtlarda şu ýaly çykyş edilen o tasdiklamaly ýöne şu wagt çykyş edilýär. Ýadyňyzda bolsa bir gün Berdimuhamedow ýetdi. Bir 2 hepde daha ýetdi, biz şonu talap etdik. Berdimuhamedow diýir bolsa görkezin, diýiri bolmasa da onu ýagny diýiri bolmasa onu ofitsialny aýdyň şoň ölli, yaranok ýa bir zat bolup talap etdik. Men aldygyna 7 gün çykyş etdim onu, şonu banitadan nakaçar edip görkezdiler. Ýa ukolar bilen zapisi ýok, ýöne appak özi, ýani zordan otyr. Muny ýa habar watan programasyna görkezdiler, ýani bir zat gurulýarmyş diýip. Şondan soň ýene gitdi bir 4-5 gün. Muny ýene de ýani ukolar bilen zatlaryň hukmanlar diýretdiler. Şu ýaly ýolu diktatorlar gitdiýär. Ölüm bärinden galýar, ka wagt ölýärler. Ölenini ka wagt şoň ölümlerini gizlýärler. Täze topor gelip basyp alynça, opozisiýany ýok diýinçä, konkurentlaryny ýok diýinçä, ine şu ýa tehnologiýalar awtoritarny zahwatlar bolupdy. Bu adarşyk diýilýär, döwlet adarşyky. Türkmenistan hem şeýle boldy. Niýazow şo 20 ýerine diýänle ölmedi, ondan öňöldi. Şol taýýarlyk görüp komissiýa döredip, ýa Atoweçe garşy ýa jenaýat işini döredip, şu zatlary oňuşturmana wagt alynça Niýazow ölýärdi. Ondan bize 20 ýerine öldü diýip aýtdylar. 20 dekabrda 2006-njy ýyl. Ine şu ýaly perwarotlar bolýar. Adamlar uhlap kalsın, şu uhlap durka, bilmeyen durka perivarottur gidiyor. Şu edek Putin bilen şu perivarot nede, men onu tasdiklap bilecekken, onu vakt görkezler, yönü, şu variantlar mümkün. Elbette Allah'ın yaşını yaşar, Allah'ın beren yaşını, Allah haçan yerek olsa alır onu. Bizim hemmemiz, yani ahir zaman ölmeli. Yine şu realiyada, yine ben bir videonu görkezeyim size. Дорогие друзья, ну я просто не могла не начать наш вечер с этой новости. Путин мертв? Бывший преподаватель МГИМО, политолог Валерий Соловей и связанный с ним телеграм-канал выдал вчера ночью занимательный пост. Владимир Путин умер в резиденции на Валдае. В 20:42 по московскому времени врачи прекратили реанимацию и констатировали смерть. Сейчас врачи заблокированы в комнате с трупом Путина. Их удерживают сотрудники службы безопасности президента по личному распоряжению Дмитрия Кочнева, который находится на связи и получает инструкции от секретаря Совета безопасности Российской Федерации Николая Патрушева. Охрана двойника президента усилена. Идут активные переговоры. После данного вброса в течение получаса публикация все же была удалена. Спустя час Соловей вернул утверждение о смерти тирана. Сеть просто взорвалась от нескончаемых комментариев. Люди разделились на 3 категории. Верю, не верю, да как-то пофиг, но поскорее бы уже. В игру вступил уже и Песков. Он заявил, что слухи о смерти Путина – абсурдная информационная утка. Уже утром тот же источник сообщил, что Путина хотели погрузить в медикаментозную кому, сохраняя таким образом свежий труп, чтобы определиться с преемником. А позже вообще сообщил, что труп поместили в морозильную камеру, в которой ранее хранились продукты глубокой заморозки в резиденции на Валдае. Фарш ведь должен хоть как-то сохраниться.
Что же, подобные слухи разгоняют не первый раз, поэтому какой именно Путин умер, неизвестно. Очередной вброс для россиян. Как известно, ФСО периодически запускает такие слухи с целью выявления возможных заговорщиков. Слишком хорошая новость, чтобы быть правдой, но все мы знаем, что этот старый орел когда-то таки... Ne şeyli adaylar men şu değişmeyeli açanla diktatör ölünü şunu yani cesedini gidiyorlar ya bir gurayete ya foto edayete ya bir yerde aydayete yine yatırdık adamı uyuşup şunu bilip havos ve kozgolun turulum kadip korkarlar da onun için gidiyorlar. Hemmetinden gidiyorlar. Bu informasiya katibek yani idarlanıyor ve gidileniyor. Biz bilemdik hakikati neyem var yani. Şunun için yine men sizi haberdar ediyen şuryalı yani Rusiyan teröristlerine, malumat teröristlerine, köpçülüklerin malumat teröristlerine informasiya var. Biz bilemdik. 15-20-30 günü şu informasiya doğru mu ya doğru değil. Yani biz biliriz. Doğrudan Putin'in dvanikler var. Onu bir topar spesyalistler tasdikladı. Putin'in özü var. Bir doğrurak kurulap bilmeyen, yani yanlış kurulayan, yani logika taydan yanlış kurulayan, ağlap gören başka bir dvaniği var. O doğru. Yani şu Putin hakiki ölmedim bir kıyıtka vakti var. Bir de o katı gıdıklı değil, şunlukça. Bir de gıdıklı şu Putin ölün yadayına ne mi olur? Ahir ucu Putin ölür. Tiz vakti. Yani şu ölün yadayına ne mi olur? Yine şu bir de katı gıdıklı. Gelin şunu seyredelim ve şu meseleleri yani derin al. Hürmetli vatandaşlar, eğer de Putin ölün olsa, Türkmenistan karşılığı dürer mi? Türkmenistan'ın opozisyon için ne mi ütküştür olur? Türkmen halkının yadayı ütker mi? Gelin şu atları biz analiz edelim. Yine Putin bir FSB projekti. Ne için ben FSB projekti yani tabii abi şunu FSB saklap dur. Maglumatlar bol 2008'de esas Putin öldü son koşmaşa Putin dördü ve onun dvaynikları dördü. Bu projekt. Eğer bir Putin ölse beylek sürer yönü Putin'in daşta uğrunaki yani FSB'şnikler, önkü KGB'nin yolbaşları saklak geliyor şu rejimi. Şu Putin projekti, şu rejim, diktatorsk rejimi önkü NKVD rejimini saklak geliyor. NKVD demek yani KGB rejimi. Rusya'nı 1999 yılda KGB basıp aldı. Hem yerde KGB'nin işgalleri. Esas vazifalerde KGB'den çıkan yani FSB'den çıkan işgaller. FSB ulul gitti. FSB, FSO, Служба охраны президента. Yeni bir dördüp üsü gitti ol. FSB GRU'nun yani Главное разведывательное управление işlerinden alıp has üsü gitti. Rusiyan FSB'si dünyada en güç FSB'nin bir yani nasyonal безопасlık bir yeri katar verilir. Yani şunun için bunlar hem de kontrol ediyor. İnternette yürütü yani nime vardır fabrika troll edip bunu dürüttü yürütü. Bunun bir topar operasyonu, spes operasyonu Afrika'da başka devletlerde hem yerde işlerler. Şuraya yani ön Sovyet saviyeli güçlü işlerler FSB. Yine şunun kurbanlığı Berdimuhammed Forke. Şunun Merkez Asya devletlerinin diktatörleri, şudatlardan ortaya. İstenlik vakt olur, istenin adam yok ediyorlar, ayrılıyorlar. Putin'in ayrışyalı renkli revolüsyonu isteyen yerimizde kurup bilyat bileme uğrunu onu. İsteyen vakt Türkmenistan'ı bozulunu edip yani hükümet taşlap biliyorlar ya başka devleti. Şunun yine kurbanlığı ortaya. Şunun kurbanlığı şuna çok önemli. Sebebi halk bilen saylanmadı. Halkın qo'llağı hiç şey yok. Birden Putin qo'shinlar akidayda halk hiç tat etmez. Bunu qo'llab çıkmaz. Qaytib beğenir, qaytib qo'shina qo'shilib qurbanını tutup eder. Yani şundan şu yani Putin'e ımtılıyor ve şuna bağlı. Yani şunun için biz qaraşlı Putin'e, biz Rusya qaraşlı. Öngün qaraşlılık kadere hayvan şekilli qaraşlı. Hat maskarçılık qaraşlı. Öngün qarşılık Niyazov qarşılığı o Niyazov oynayabiliyor ya. O bu iş başka olan oturdu. O Politeknik institut oturdu. O bilinmedi. Bu diş doktor olsa gömük
ne siyasatta ne de iqtisadiyatda öktü. Diňe pul ogurlamakda, bu jaýgyl pul ogurlamakda dünýäniň çempionu. Ine bol geçen hafta. Şondan hiç ýyl gollawy ýok, gollawy bolmadan sebäbi Gurban Berdimuhamedov Türkmenistanda iň ýigrenlýän adamyň biri. Häzir bolsa ogly ikinji oruna eýelip başlady Türkmenistanda iň ýigrenlýän alawaly terdan diýip. Ine hormatly watandaşlar, men size gysgaçyk Russiýanyň ýagdaýyny düşündirdim. Inni gelin Ferdinand Russiýada egerde Russiýanyň şuňky diktator sistemasy ütkömese, mysal üçin Putin öldi. Bular ikinci Putin çıkardılar ya da Putin'i derek şol grupadan, şol yani topordan birini çıkartalar. Yine önkü sistema, diktat sistemi devam eder de yine önkü yalı basışlar Türkmenistan'a, Merkezi Asya, önkü sani geopolitika oyunlar, önkü sani Rusya öz yani imperialistik siyasetini attılar. Onu hiç tadı yönü everde şol sistema dargap başlata yani çalışıp başlata onu ütkar. Misal için ne şol KGB işgärleri ay inni biz köpe gidip bilmez halkalar bilen yok eder diýse, ya inni awtoritetimiz yok, Putin yok boldy. Dwaynygyny ýa-da çat ýa-da edebiler diýip şuny Yevlinski bilen gepleşip geçirdiler. Ýa-da bir ortaça bir demokrat ýa bir ortaça adam tapıp FSB'den näle halktan çıkan ýa-da hojalyk işgäri ýa-da ýene bir minister goýup ýuwaşadan ýa-da FSB sistematyndan ýuwaşadan hökümet sistematyndan ýa-ni demokrat sistema urutulup geçdi. Onu Türkmenistany imperialistik siýasaty durdurýar we bizde uly mümkinçilikler dörýär. Türkmenistana halk bolup şol Gurbanguly bilen Serdar tutsak edip demokratik ýola ýagny täze sistema gurup adalatly we hemmeler üçin mümkinçilik bolar sistemany gurmany. Täze siýasat sistemany gurmany mümkinçilik bolar. Saýlawlar geçirer. Wagtdan hökümetleri döredörse saýlawlar geçirer. Isteni adam Türkmenistany giýip biler. Opozisiýa bolsun, Türkmenistanda ýanky jenaýat tarapdan kowlanýan bolsun, tapawy ýok. Gelsin öz suud etsin öz bigunäsini we ugalyny işini aýyrsyn. Isteni adam kandidaturasyny goýup biler we açyk saýlawlar bar. Azat döwletleriniň adamlaryny getirir. Dünýäde birinji gerek Türkmenistan azat saýlawlar geçirip bütün dünýä görkezler biz diktator sistematan çykdyk diýip şuraya mümkinçilikler bolar. Egerde onda iki ýol bar. Birinji ýol egerde öňkü ýaly Putin sistemasy ýani proýekti ýagny FSB'niň ýani KGB'niň sistemasy dowam etse onu Türkmenistanyň ütköşikleri bolmaz. Ýöne egerde şular şuňky günne Russiýany dolundurýan adamlar dogry düşünse häzir halk galar, uruşum gidip dur, sanksiýalaryny urup dur, biz köpe çydap bilmez, ahir gozgulan hemmeler yatırılır, döwleden pytrar, gel gowsy bir ortaça adam goýup ýuwaş-ýuwaşdan demokratizasiýa azyjyk edip adamlar köşüşdirme bolsa onu bizde uly mümkinçilikler dörer. Bize degişli däl, bizden aýraty mümkinçilikler dörer. Yeni bir dady ine şul ikinji variant bolanda yeni bir dady üns bermeli. Şu mümkinçilikler dören ýagdaýynda da biz hereket etmesek hiç sat bolmaz. Şu mümkinçilikler bize ansatlaşdyrýar ýoly, ýöremäni. Ýöne meselen çözmýär. Ine şuraya ýagdaý bolýar, goşmaçy mümkinçilikler dörer ýöne hiç sat ýani ahirki mesele çözülmýär. Ine o diýmek näme? Ýadyňyzda bolsa size men öňüme aýdym äpişke mümkinçilikleri dörep başlatdy. Ine şul Putiniň gurun sistematynyň ýykylmagy bilen bagly şul. Putiniň sistematy gowşady. Mejnarody sanksiýalar gitdi, halkara sanksiýalar uruş edip dur. Muň häzir hiç ýerde muň awra ýok. Ýöne diktator döwletlerde diktator döwletlerine bar bilen başga döwletlere bar bilen. Egerde biz mysal üçin bir zat edenmizde Türkmenistanda Putin goşunlaryny iýer. Hökümet suratda. Ya Türkmenistan öz goşup bolsa Gazakystan böküp çykýar. Gazakystan Türkmenistan bolsa täzikler böküp çykýar. Täzikler Türkmenistan Gazakystan bolsa ona Gırgyzlar hem derre goşulýar da Özbekistana goşup goýar. Onu Putin Merkezi Asyany ýitirse
Евразес diyen gurulmasından kovulur. BRICS diyen gurulmasından ağrıya düşür. Hemen şu gurulmalarda Merkezi Aziyan bağıdığı olan son şol gurulmalarda Putin'in ağrıya var. Ulu ağrıya var sebebi Merkezi Aziya ne olsa da Bahay devletler Kazakistan, Türkmenistan, Tacikistan var. Kırgızistan'ın suyu var. Tacikistan'ın minerallara suyu var. Özbekistan'ın var. Bu bir ne diyelim ki ulu gurumu, ulu devlet birleşiği bolup bilýär. Şoň üçin hemmeler şoňdan ýa-ni dostluk, dogonluk ve hyzmatdaşlyk saklajak bolýarlar. Russiya bilen hem saklajak bolýar. Russiýanyň häzir pytrak gidýänini görüp durýar. Russiya bilen potensial ýok hyzmatdaşlyk etmäni. Ýöne Merkezi Aziya bilen ulu potensial bar. Şoň üçin Hytaý hem Erdogan hem Indiýada we beýlik döwletler Merkezi Aziya bilen hyzmatdaşlyk etjek bolýar. Ine şol Putin'in yaramayanı ya ölünlüğü ya da ýagdaýyň agyrdygy başga bir zatdan emellerine ünitlerin olsaňyz Alawaly Serdar diýilýän eli uşap ýören Gurban Ulyň ogly ine Erdogan bilen duşup ýagny Türk hökümeti bilen duşup oňa it berip nime dip gatnaşyklar berkidip başlady. Putin diýilkä ya Putin güýçlükä Putin onu ettirmiyor şu yaratları. Ne yapayım? Türkmenistan Russiyan geopolitikanın yankı oyuncusu. Geopolitikanın yankı aktörü. Şunun için onu Putin koyvermiyor. Eğer de Rusya kovuşan olsa ya da bir belirden ýagdaýlar bağ bolup olsa, diktatör ölse teýärden belirden olsa, şol aralıkta Türkmenistan Erdogan'a geçirilýär. Bolmasa geçirilmez. Sebebi eğer de Putin yine de önküýär güýçlü bolsa, onunla Putin ağdarşy eder-de şuramaýar. Ine şu ýaly syýasy ütköşükler geçip dur dünýäde, Ilaytada Türkmenistana bagly. Ine ýene olarak men aýtjak bolýan Putin ölen ýagdaýynda da bizim mümkinçiliklerimiz ulanyň ýagdaýynda da egerde biz öňe çykyp galyp Türkmenistany düzeltmesek hiç şart bolmaýar. Yankı Berdimuhammed bola başga bir topar aýyrar da täze diktatör döwlet täze ýoluyda. Yine de bizim baxty durmuşymyz ýatar. Eger de mümkin Berdimuhammed dowam eder. Eger de şul Putin öläýse ýa-da gowşaýsa, Ukraina ýeňäýse, ul mümkinçilikler dörer. Biz şu tolkun bolar ýürüýti demokratizasiýa tolkuny Merkezi Aziýada. Biz şoňa ýerip, şu tolkuny bilen men mysal üçin Kazaklar bilen bilelikde, Özbekler, beýlikler bilen bilelikde biz öz döwletimizi öz ölçükler etmesek, ýagny çalışmasak diktatory, şu tolkun yapan soň ulu döwletler, Amerika ýaly, Ýewropa ýa döwletler istemez çalışyklar sebebi bir topar durnuksuzluklar durnar bolýan, inni täze hawasa getirmäliň. Näme bolsa-da ılalaşyp ýaşalyň diýip, ýagny bize kıyım orşalatları etmeli. Bizim arkamızda duracak güçler azıcık yankı peseler. Şoň üçin hemmedarın öz vakti var. Men şoň üçin sizi çağırýan. İstəyän vakti durmuş. Özüňizde, çağrılarınızda adalatly, hemmelere deň durmuş. Mümkinçilikler deň. İstəyän vaktin git gel, konvertasiya, kreditler minimum $400 sen pasobiye pa bezraboty işçilik hakyň. $1,500 orta aýlyň bolar. $1,500 yankı $1,000 $3,500 çel aýlyk bolar. $1,500 minimum ýa orta aýlyklar bol. Ne şu durmuşy isleýäňizmi? Hiç döwletde kösenip gulýaly bolup kriminal edip, ölüp şöyle kesenler, ýat ýerde ýeközüň bolup kösenmän öz watanyňda toýlar seçip, sadakalar edip, öz çağlaryny terbeler berip, watanyny gunup, hökümetiň bilen bile edil dogan ýaly bolup, ine şuraya durmuş gerek bolsa, herket etmeli. Her kim biz şeýle pikir edýär, bir ýere gelip bize kömek eder, bir ýere gelip bize derek hemme zady eder, biz bolsa garşyp oturmaly. Ine dewlete hereket siz näme etdiňiz? Oho, bu dewletiň işi däl, bu halkyň işi. Dewlete öňe çykyp ýol orkoýdýar, bile goşulşyp edelilýär.
Siz bize koşulmasanız biz şunu hiç vakt etbilmeyiz. O mümkün ne? Şunun için hani siz ne ettiniz diyen adam birinci özüne soru vermeli. Men isteyen mi tayar durmuş? Ama men ne ettim? Mensiz şular oňarylmýar. Eýýem şular hereket etdiler. Men ýygynyň ýetip hereket etmeli. Men näme etdim? Haçan men hereket ederim? Men hereket ederim, etmerim diýip özüne soru vermeli. Eger men hereket etmesem, men durmuşum üýtgermi, üýtgemez. Ine şonu özüne soru vermeli. Ine bir öýde kapaçylyk bar, bir düzgünçilik bar. Şol öýde, şol adamlar şonu düzeltmese, daşary başga bir goňşulardan ya başga bir hojulukdan gelip onu düzeltmez. Onu düzeltse iýeti öz kanyny ýürüder. Öz ýanky siýasatyny ýürüder. Bize gerek gel başga döwletden adam. Biz özümüz etmeli. Ýa şoň üçin watançylyk duýgularyňyz bolsa, namasyňyz, wyjdanyňyz bolsa häzir turmaly. Paçalyk geçen soň men size gönaý diýen, mene ekrany ýapýan. Hakym bolmaz. Dogan anlaşalım başkaça kömek etmeli bolun. Sizin başkaça kömek etmeli bolsanız. Gurultuňyz zindana alýar. Dogram ederler. Sebäp biz döwletimiz baka ýalkylar diňläp arkadaň şöhrat, alawaly serdar şöhrat, alawaly arkadaň zaman bir idiotluğa vurduk özümüzi. Gerekli wagt gymallamaly wagt gymmallamadyk. Soňam ýanky dogdaga düşenne hiç boldy. Liniýadan nokotdan geçdik. Ine şular meni düşündirjek bolýar. Bize hiç kim gelip bizim deremizde adatlarımızı alıp vermedi. Bize hiç kim gelip baklı durmuşumuzu bize vurmaz. Şunu bize yardımdan çıkarmalılar. Opozisiyada gurumçuluklu işleyen hareketler var. Halk opozisiyany ideýalaryny kabul edip öz geljegini gurmaly. Dewletden ideýalary kabul almasaňyz, kabullanmasaňyz başga bir opozisiýanyň ideýalaryny kabullaň we hereket edin. Ýöne hereket etmeli. Ine biz goldaýanlar käwagt şeýle diýerler-de. Siz 3 ýyldan bäri hiç zat etmediňiz, ýurtda hiç zat üýtgemet diýerler. Men ýalňyza düşündirdim şol zatlary. Biz devlete hiç kime borcu ýokdur. Bir zat etmeli. Ýöne biz öz wyjdanymyz, namusymyz boýunça watançy bolan soň biz öňe çykyp aýdýar. Gelin hemmemiz edelim. Diňe devletin borcu däl ol. Hemme Türkmenistan'da yaşayan, yadaşında yaşayan Türkmen pasportlu bar adamın borcu. Konstitutsiyada yazılı. Bütün dünya yani adam hukukunu koruyan deklarasiyada yazılı. 1972 yılın adam ve siyasi hakları deklarasiyasına yazılı. Sen döwletini korumaly. Döwletini yani döwletini daşından basyp alyp bilýärler, içinden basyp alyp bilýärler. Zulüm bolýar. Düşman bolýar. Ünsüriň Gurbany Berdimuhammedow 17 ýylda näme etdi? Hiç zat. Muhtgadyňyzy aýyrdy, çörüňizi aýyrdy, benziniňizi aýyrdy. Diňe sizi nimetik gelýär. Siz ýa-ki ilk gelýär, diňe sizi talak gelýär. Öz bolsa baýak bilip otyr. Ine bolup geçen zatlar. Bir zulüm diýip ol Iranyň zulümler, Özbekistanyň, Azerbaýjanyň, Russiýanyň zulümler diýip garşmaly. Ine zulüm. Ödüredi, gördü, halk uhlap dur, girdi, aldı, hemme zady basyp ýör adamlarymyzy. Türkmenistanyň türmelerine 80% adamlar biýuna ýatyr. Hatda ýalakalara basyp ýatyr. Olaram şol ýa-ki 6 aýlyk, 2 ýyllyk ýalakalar. Olum düşünenem. Pullar var şu 6 ay 2 ýyl ulu hezir edýär. 5-6 tane ayal edinýär. Oňa pul sowýar, öýüne bir 5-10 milyon dolar gidip, ýa-ki ine basyp durmuş geldi diýip otyr. Olaram yalan ertegide ýaşaýarlar. Olaram basýarlar. Bizim hemmemiz şu ýalakalaram, hökümetde işleyenlerim düşünmeli. Bu yol ne? Bu yol hiç kim gowuluk getirmeýär. Gurmanyň we şonuň maşgalatyndan başga. Bizim başka yolumuz var. Türkmenistan'da diktatura 32 yıldan beri devam etkiler. Adamlar interim bir yere Türkmenistan düzüp gider deyip fikir ediyorlar. Eyyem bollu biz 32 yılda
bir akıl almalı bolsa almalı. Bir topar yallakları dinlemeň. Olar öz durmuşyny kületdiler, geljegine hem kület botylar. Şoňu düşünen ol. Arkadagy Serdar wa, Gurbanly wa, Parahat Asmanyň şükür edin sire eder. Biz näme sire bolmady? Näme biz sire bolmady? Bize näme daşyndan gelip çolyanmamy? Ýok. Bize içinden durunma. Biz şonu düzeltsek, gülýan döwlet bolýas Kuwait ýaly. Sire bilen deňişdirmeli. Wapşe ýanky deňişdiri ýaly iki ýagdaý durly. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ine meze diýjek goýanladym. Putin ölmedi. Ahir öler. Ödem men pikirimçe gysga wagtda öler ol. Sebebi doğru düşünün. 23 ýyldan beri döwlet 24 ýyldan beri döwlet dolandyrmak, ulu döwlet 140 milyon halky dolandyrmak, gije güni hemme haklar öýüne alyp dolandyrmak gaty kyndyr. Şeýle gije ýap bilen derler. Ol meni öldürür, ol maňa nime der, ol maňa pakuşeýne eder, bul gruppa nime der, ol gruppa nime der. Sebebi döwlet uly, baýlyklar uly, gaty kyn. Şuraya 24 ýyllap ben ýaşabilmedim. Ol kinolar seyretmeň, atda ýagny ol hakey oynapýar, ol kartinka. Hakykatdan hem sağlygyň ýetmeýär. Şoň üçin prezidentlik 5 ýyl edilýär, gaty 2 surok edilýär, 10 ýyl. Geçiren noktaýa adamın yani tebiği mümkünçülükleri butorýar şoň bilen. Gaty uly nagruzka, gaty uly çyrşym iş döwletiň ýolbaşçysy bolmak. Sen hemme dana jogap bermeli. Düşmanyny arzu etmeli şu zatlary. Ine hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efir mutarýan. Size de aýtjakladym. Putin ölmedimi? Nesip bolsa biz görür, tir gelecekde ýöne ölen ýagdaýynda ine bizim iki ýolumuz bar. Mümkinçilikler açylýar. Ine şol sebäpli biz haýsy ýol saýlamaly, onuň diňe has gaýlar. Biz size onu borç ýa mecbur etdiler. Siz saýlamady. Men her çykyşymda aýdýandyr. Maňa käbirler diýär, "Murad aga sen lider ýaly gürlen ok, gyýgyr waýdan ok, ýanky söw waýdan ok, eýdan ok, beýdan ok." Ondan tok ýok. Serden gitdir. Gyýryp näçe milyon halk ýatdy. Gyýrygyň tok ýok. Akyl hereketinden tok. Häzir täze dur, täze ýanky epok, täze asyr edip dur. Başgaça hereket etmeli. Diňe akylly. Diňe akylly hereket eden döwletler öňe. Diňe ösen döwletlerde ösen halk bilen ösen döwlet öňe. Şeýle bir konkurensiýa güýçli döwletleriň arasynda. Şoň üçin eger biz halkymyzy östürmesek, erti demokratiýa geçirýän halky östürmesek bir ýa. Biz ýene benzakolonka bolarys. Ýagny resurs bolar başga döwletlere, ýagny newdimizi, gadymyzy, onymyzy, munymyzy berip, beýle karytlar öndürmek üçin resurs berip durur. Resurs döwleti bolar. Diňe geljek ýanky nesillerin baýlyklaryny satyp oturup häzirki benzakolonka. Benzakolonkaň başlygy Gurbanly. Serdaram onuň direktory. Ine. Näme gerek bu ýagdaýda? Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz çykyşymy torýan. Ýene bir gereksiz Türkmenistanyň bayram bilen, ýani garaşçylyk güni bilen gutlaýan we inlik garaşçylygy biz öz azat döwletimizde, azat halkymyz bilen, öz azatlyklymyz bilen bellertip men umyt edýän, ine şoň üçin men görüşýän, size de arzularyňyzy ýerine ýetirýäli umydyňyzy hiç wagt goýmaň diýip haýyş edýän. Sag bolun, inlik epleşiklere çelli.